Hormatly watandaşlarym, Türkmen halky hiç açan başga bir döwletiň raýatyny diňlen ýeri bolan däldir. Türkmen taryhynda görnäçe gadaply uruşlar boldy. Ençeme türkmen ýigitlerimiz görüldi. Ýöne muňa garamazdan Türkmen hiç açan düşmana boyun egen däldir. Ýöne häzirki bolup duran ýagdaý näme? Gelmişek, gel çıkışı belli bolmadyk Muhammed Diýeçi diýen haramzada Türkmen ýigitlerini aldawa salýar. Gurt oýunyny oýnaýar. Ol Türkmen ýigitleriniň mertliginden peýdalanýar. Özü bir ýyly ýumşak iýip salkyn ýerde oturup Türkmenimi oýnaýar. Hanna onuň özü halkyň öňüne düşsünne, onuň üçin mertlik gerek. Oturan ýerinde ýalan gıýbat etmäge başarýan köp. Ýöne onuň bu jaz pikiri başa barmaz. Oňa inanýanlar az sanly. Ýöne olaram onuň oýunyna düşünüp başladylar.